Ýene bir sorag musulman dogan biri diýipdir ki, çep eliň bilen çaý guýup, sag eliň bilen içmekligiň aýby barmy diýipdir. Bir adamlar bir çeblekeý bolýar-da. Sen çeblekeý çep eliň bilen damak çalsaň çalaga, günä däl. Gawy sag el bilen çalsaň, çepiň bilen çal, sen çeblekeý-dä. Çepiň bilen dekmeç tut. Çepiň bilen bir zat et. Çeblekeý bolandan soram hiç bir aýby ýok. Emma içmeklikde, iýmeklikde hetmen sag eliň bilen bolmaly. Sag el bilen sol eliň kän parhy bar. Sag el bilen sol eliň kän parhy bar. Pygamberimiz diýipdir, Kul biýeminik diýipdir. Sag eliň bilen diýipdir. Sol el bilen kim iýýär? Sol el bilen Pygamber Hudaý şeýtan iýýär diýipdir. Onsoň şol sol bilen iýen adamlar ene şol işde şeýtanyňka meňzeş bolýarlar. Şony terk etmeklik gerek ýagny. Günäkärçilikmi? Hawa, günäkärçilik sol bilen iýmek. Oglan uşagy edep bermeli, terbiýet bermeli. Men bir saat bir toýa bardym. Toýdumy? Ýa bir sadakada hawa, irje. Şerigat boýunça bir sadaka boldy, men bardym. Onsoň şonda Bir ýumruk ýaljak oglan, aý, on iki ýaş, on bir ýaş, sol el bilen iýip otyr. Wah, meň bolup oturşym diýdim maňa. Beýle gözüm dädesi bar. O-da 70 ýaşynda, o-da sol el bilen iýip otyr. He, men şundan öwrenipdir daşy diýdim, bilýäň. Ha, şundan öwrenipdir da, wagty seň dädesi sol el bilen iýen bolsa, oglan uşakdan kimden öwrenmeli? Oglan uşak şondan öwrenýär, şeý dälmi? Oňşa dädeden şoňa beter habardar bolmaklyk gerek. Men özüm bir tejribäm-de bar şuň hakynda. Sag bilen soluň kän parhy bar. Öňde bir ahullaň biri şol bir jelesede gürrüň beripdir, şeýle-şeýle sagynyň bilen iýmeli, sagynyň perişdesi parh etýär, soluň bilen iýmeli däl. Ha, şu günäkärçilik, beýle-şeýle diýip gürrüň berip oturan birin, oturanlaryň biri-de, ha, bilanespet, aý, siziň ahullaň-da aýdyp beren gürrüňiz kän diýipdir. Indi galam çykdy, gaşyk çykdy, çeňňal çykdy, şark-da-şurk, sag eliň bilen iýende näme, sol eliň bilen iýende näme, näme parhy bar diýipdir. Ahun aga diýipdir, men-ä kitapdaky gören zadymy aýtýan gardaş diýipdir. Soňram şoň başyna bir bela gelipdir. Şoň başyna bir iş düşüpdir, soňram ahun aga bagyşla diýip geldi diýýär. Şo bagyşla, şu sag el bilen sol el parh edýärmişdik. Şol iş meň öz başyma-da geldi. Men on alty ýaşymda goýun bakýardym. Onşa goýun bakyp ýören wagtym aýagymda çarh, elimde-de gergenek, eşegiň üstünde aýagym iki gapdala oturma şeýle otyryn gergenegi ýaplap. Onsoň birden ne depdewçik bar güjüjek, jawjak. Birden waňkyrdy. Şeýle gözledim, gyzyl gaçak ýylan dogry ýaňky burnuna çakypdyr. Kellesiniň bir desse şe şeýle bolan kellesi. Onuň çakarkanam gaçdy ol. O men-de kowdum muň yzyndan. Onsoň dogry baryp hine girdi ýagşy ýylan. Hine girip barýarka işim elinde galan tutdum ýaňky guýrugyndan ýylanyň. Men awal eşidipdim. Şu ýylan iki eliň bilen çekseň gaýtmaýar. Ha. Sag eliň bilen çekende gaýtmaýar, sol eliň bilen çekseň gaýtýar diýýär. Men näme parhy barka? Oň şony ýada bolşan çekýän-a. Gorkýan öz üllerimka diýip. Üllerimka diýip gorkýan. Şeý çekýän, asyl süňk daýaly-la. O buksur bar-a, buksur terek duran buksurlary. Şony çekýän ýaly gymylan daş ýaly, ony sag elime doladym. Asyl gaýdan-a. Iki el bilen gaýtmaýanda bir el bilen gaýtjak bu näme? Onam soňram sol elime doladym. Şeýleje gaýtdy daş. Ony kiran kelen çykar aňy ýergeni howrup öldürdim ony. Soňram meň öňümden at ýylan çykdy. Şol at ýylana garşy sen şeýle soluň ber, hiç o ýylan öňe gaýdyp bilmer. Geň zat bilýäňmi? Allah Taala özi gowy bilýär adamlaryň wujudynda näme goýupdyr. Bilýäňmi? Geň-geň zatlar bar. Onsoň şu taýdan sag el bilen iýmeklik pygamberiň sünneti, sol bilen iýmeklik şeýtanyň tertibi. Oşa suratynda sol bilen iýmeklik näme? Günäkärçilik musulman dogan mundan toba etmek gerek.